Haramdağın oğlu Serdar Sıçık Türkmenistan'a Covid bardığını inkar edýär ve halkın genosidini devam etdirýär. Çeşmelere göre ilatın gözgin ýagdaýyndan peýdalanyp Berdenli nefrologiya merkezine şepagat uýaty bolup işleýän Haramdağın Mehri adly aýallagyny raýatlaryň bejerigi üçin ýurtdan çykmak hukugyny gözegçilik edýär. Mehri öz goşadyrnak içinde kömegi üçin $100,000 alýar. Hyzmatlary üçin töläp bilmeýänler ýurt içinde kesellerden ölmeli bolup galýarlar. Soňky 2 ýylda Haramdağ aýallagyny bir işden $14 milyon galandy. Häzirki wagtda Milli Howpsuzlyk ministriniň işgärleri Lukmanlara öý aýlanyp koronawirusa garşy sanjym etmegi buýurdular. Lukmanlara näfagyň saglyk ýagdaýy barada soraw bermek düýbünden gadagan. Sanjymlar, waksinalar hawajynyklaryň içinde saklanýan, ýörüýte enjamlaşdyrylan otoglarda geçirilmelidir. Lukmanlara paýlanan göçme termobokslar kadadan çykdy. Olarda saklanylýan waksinalar häsiýetlerini ýitirýär we anafilaktiki zarba döredip biler. Şoňa meňzeş pursatda sanjym edilen adamyň ölen ýagdaýyna günäň hemmesi Lukmanlaryň üstüne düşýär. Yarım milyondan gowrak adam pandemiýa derdinden ölüp jaýlanyp öwlälerde tümmök bolup ýatyrka. Haramdağ rugy pandemiýadan ölenleriň sany barada alada etmeýär.